Salam ýene hormatly adamlar. Garaşsyz baýky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sany Ulgamar Kala Ministrler Kabinetiniň mejlisine geçirdi. Onu ýubiley ýylynyň 10 aýyny hökümetiň alyp baran işleriniň jemlenildi. Degişli hasabatlar diňlenildi we hödürlenen resmi namalary seredildi. Şeýle-de ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ösürmek boýunça günnälik wezipeler aralyp maslahatlaşyldy. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agalary, biz şu Ministrler Kabinetiniň Ulgamar Kala nowatdaky mejlisine geçirýär. Bu mejlisde ýubiley ýylynyň 10 aýynda hökümetiň alyp baran işleriň jemler Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ormansarynyň hasabatlaryny diňler we hem hödürlenen resmi namalary seredler. Şeýlemi ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmek boýunça günnälik hem wezipeleri aralyp maslahatlaşar. Hormatly prezidentimiz Sanyl Ulgamar Kala geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Berdimuhammedow söz berdi. Vice-premier ähli pudoklaryň ösüşiniň netijeleri hemde şu ýylyň geçen 10 aýynyň makroiqtisady görkezleri barada hasabat berdi. Hasabat döwründe jemi içerki önümiň ösüş tepkini 6,10 köterme ýokarlandy. 2021-nji ýylyň 10 aýyna ýöndülen önümleriň muktary geçen ýylyň degişli döwrlen deňişdirilenine 6,11 göterme artdy. Böyle karit dolanşoryň ölçeri geçen ýylyň degişli döwrlen deňişdirilenine 16,5 göterem, daşary sewda dolanşoryň görkezleri 14,16 göterme artdy. Şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda ýurdumyzyň döwlet büdjetiniň giýdeji bölegi 108,10 göterme, çykdyjy bölegi bolsa 96,11 göterme deň boldy. Şu ýylyň 10 aýynyň jemleri boýunça ýeri we orta kärhanlarda aýlyk haklary geçen ýylyň degişli döwrlen deňişdirilenine 10,5 göterme artdy. Maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň hasabyna özleşdirilen maýy goýumlarynyň göçeri 22,17 milliard manada barabar boldy. Şeýlekem hasabatyň çäklerini Türkmenistanyň prezidentiniň owalaň şekerçeleň, etraplardaky şekerleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň durmuş ýaşaýyş şertlerini düýüp özgertmek boýunça 2020-nji ýyla çenli döwür üçin milli maksatnamasynyň erejelerini görnüşinde kefiýetlenilen wezipeleriň ýerine ýetirişi barada maglumatlar aýdyldy. Şeýlekem vice-premier paýtagtymyzda we vilayatlerde watanymyzyň garaşsyzlygynyň şanly 30 ýylyň münasibetli açylmagy meýilleşdirilen desgalardaky guruluşlaryň barşy barada hasabat berdi. Häzirki güne çenli durmuş we örümçük maksatly desgalaryň 10 gurulyp ulanmaga berildi. Hemde ýylyň ahyryna çenli ýene-de bir näçe desgalaryň guruluşyny tamamlamak gödüňde tutulýar. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, milli ykdysadyýetimiziň ýagdaýyna ýygyderli gözegçiligi ýoly goýmagyň zerurdygyny hemde emeli gelen ýagdaýlara laýyklykda ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşi boýunça garaşlyan görkezleri seljermegiň wajypdygyny bellädi. Döwlet başçylygynda vice-premieri guruluşyk we newitga toplamyna degişli idaralaryň işini güýçlendirmek maksady bilen bu pudoklaryň işgärleri bilen maslahat geçirmegi taşyrdy. Milli lidermede kabul edilen maksatnamalary ýerine ýetirmek boýunça işleri dowam etmegiň zerurdygyny belläp, gysga möhletli we orta möhletli döwürde dünýä ykdysadyýetindäki yaramaz ýagdaýlaryň ýurdumyzyň ykdysadyýetyne ýetirýän täsirini azaltmaga mümkinçilik berýän ýagdaýlary öwrenmegiň zerurdygyna üns çekdi. Hormatly prezidentimiz büdjetiň giýdejilerini artdyrmak boýunça da zerur çäreleriň geçirilmeligini belledi. Döwlet başçylygynda maksatnamalary maliýeleşdirmegiň goşmaçy seçmelerini gözlemegi dowam etmegiň zerurdygyny aýdyp, maýy goýumlaryny köprek çekmek, ilkinji nobatda döwlet çykdaşlarynyň göçerini we netijeli bolmagyny gözegçilikde saklamak meselelerining wajypdygyny belledi. Häzirki döwürde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ähli ornmasarlary bilen birlikde geljek ýylda ýurdumyzda ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyny taýýarlamagy çaltandyrmak ýöňde durýan ilkinji nobatdaky wezipe bolup durýar. Şoň bilen baglykda bu maksatnama ygtybarly maýy goýumlaryna esaslanmalydyr. Her bir ministrligiň we pudoklaryň duranyş idarasynyň geljek ýyl üçin ýerine ýetirmeli işleriniň anyk meýilnamasy bolmalydyr. Guruluşyk maksatnamasyna aýratyn üns berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Mejlisiň başynda döwlet başçylygymyz aýry-aýry meýilnamalaryň görkezleri ýerine getirmän, işde goýberen kemçilikler üçin Mali we Ykdysadyýet ministri Ferdarowa käýin çygylan etdi we degişli resmi nama golçekdi. Soňra hormatly prezidentimiz Sanyl Ulgamar Kala Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Abdurrahmanowa söz berdi. Şeýlekem şol bir wagtyň özünde döwlet ministri Türkmen Gaz döwlet kanseriniň başlygy Amanowy
Türkmenlewit döwlet kanseriniň başlygy Baýgelliýewi, Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygy Roziýewi hemde baş prokuror Attaýewi Sanyl Gomarkaly güni aragatnaşyga çagyrdy. Vice-premier Abdurrahmanow ýurdumyzyň neft-gaz senatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyl içinde döwletçiň maksatnamasyny ýerine getirmek boýunça şu ýylyň 10 aýyna alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Nefti gaz kondensatı bilen çıkarmak hemde nefti gaýtan işlemek ulgamynaky önümçük görkezler barada hatabat berildi. Benzin öndürmegiň meýilnamasy 107 götürüm, polipropilen öndürmegiň meýilnamasy 107,14 götürüm. Maýa goýumlary maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeler boýunça meýilnama 1,18 götürüm ýerine getirildi. Tebigy we urduş gaz çykarmagyň meýilnamasy 122,18 götürüm. Mawy ýanyňy daşar ýurtlara bermegiň meýilnamasy 134,17 götürüm bir jaýdyldy. Geçenliň degişli döwrülen deňeşdirilende büýük görkezler boýunça ödüş tepkini degişlilikde 123,19 götürüm hemde 139,16 götürüm üpçün edildi. Hormat prezidenti mäde hatabat dinläp, ýalňyç energetika toplamynyň ähli senagat düzümleriniň ykdysady görkezlerini ýokalandyrmagyň, neftin we gazyň çykarylýan möçürlerini artdyrmagyň wajypdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz ulewadorod çeýig malynyň öndürilýän içerki we daşarky bazarlarda uly isleg bildirilýän ýokary hilli bäsejige okuyuply öýümleriň görnüşlerini giňeltmek üçin mümkinçilikleriň bardygyny aýdyp, şu maksatlar bilen ýalňyç energetika toplamynyň gaýtadan işleýän ulgamynyň kuwatyndan netijeli peýdalanmagyň zerurdygyny belledi hemde neft-gaz toplamynyň ýol başlaryna anyk taşyklar berdi. Meclisiň başynda hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow gödäwçi edýän puwduklyň dolunuş edaralarynyň işine gödäwçilik gowşadynyň üçin keýin çyglan etdi. Döwlet başlarymyz wezipe borçlaryny talablak ýerine getirmän, garamagynaky idara kärhanlarynyň işine gödäwçiligi gowşadynyň üçin döwlet ministri Türkmengaz döwlet kanseriniň başlygy Amanowa bir keýin çyglan etdi. Hemde ýol berilen kemçilikleri gysga wadyň içine düzeltmegi oňa soňky edek ýödürdi. Sonra hormatly prezidentimiz baş prokuror Attaýew ýüzlenip şeýle diýdi. Aday, siz umuman neft-gaz toplumuna prokuror gödäwçiligi gowşadyň üçin size bir keýinç aglan edýär. Hormatly prezidentimiz degişli resminama gol çekip, sonra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçökow söz berdi. Hormatly prezidentimiz şeýlekem şol bir wagtyň özünde gurulşyk we binagarlyk ministri Orgunowy, Senagat we gurulşyk öňümçi ministri Anna Mehmedowy, energetika ministri Recep Muradowy hemde Türkmen Kimya döwlet kanseriniň başlygy Niýazlyýew hem Sanyl Gomarkaly güni aratnaşyga çagyrdy. Vice-premier Pürçökow gurulşyk, Senagat we energetika toplumlarynyň Türkmen Kimya döwlet kanseriniň hemde paýtagtymyzyň häkimliginiň şu ýylyň 10 aýyna ýerine getiren işleriniň netijeleri barada hatabat berdi. Ýylyň başyndan bäri gurulşyk we senagat toplumyna öňdürilen öňümleriň we ýerine getirilen işleriň beýilnamasy 134,14 götürüm bir jaýdyldy. Gurulşyk we binagarlyk ministrligi boýunça ýerine getirilen işleriň beýilnamasy 114,11 götürüm bir jaýdyldy. Şeýlekem vice-premier senagat we gurulşyk öňümçi ministrligi boýunça hemde Türkmen Kimya döwlet kanserini boýunça ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Energetika ministrligi boýunça öňdürilen öňümleriň ýerine getirilen işleriň we hyzmatlaryň ödüş tepkini 128,10 götürme barabar boldy. Elektrik energiýasyny öňdürmekde 111,17 götürüm ödüş tepkini gadanly. Onuň eksportynyň ödüş tepkini bolsa 133,19 götürme deň boldy. Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça ýerine getirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 153,19 götürüm bir jaýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, büyük toplumda ýerine getirilen işleriň depkinlerini hassa ýokalandyrmalygyny aýtdy. Milli dermede geljek üçin meýilnamalar barada aýdyp, 2020-nji ýyl üçin maýa oýun maksatnamasyny taýýarlamagyň zerurdygyny ölçekdi. Öňümizde ýürüýän lömeçörli gurulşyk işleri bar. Şoňa görä gurulşyk toplumynyň talaplaryny dowla lömeçörde üpçün etmek üçin gurulşyk senagatyny ösdürmegi dowam etmek wajypdyr. Täze öňümhanalary we kärhanlary gurmak, öňümçük boýunça ähli kuwwatlykları diňaramly ýagdaýda saklap ösdürmek zerurdur diýip döwlet başlygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz ýaşaýyş jaýlarynyň, şäherçileriň, durmuş desgalarynyň, aýratynda Akyl vilayatynyň täze döwrewap merkeziniň gurulşygyny çaltandyrmak üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Akyl vilayatyna gödäwçi edýän ornatary Glyjew bilen bilelikde iş alyp barmak barada vice-premier degişli tapşyklar berdi. Öýdümizde bagly bolmadyk kynçylyklara garamazdan ýurdumyzda energetika halkasynyň we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçiş ulgamynyň gurulşygyny dowam etmek zerurdur. Gurulşyk, energetika we senagat puwduklaryna gönükdirmek üçin maýa goýumlaryny gözlemek hemde bugra köprek çekmek wajypdyr diýip hormatly prezidentimiz bellädi.
Döwlet başlarymyz täze zawodlaryň öňümçük meýilnamalaryny doly berja etmeklerini gadanmak üçin hünärmenleri taýýarlamagyň, öňümçükleri çiğmal bilen öz watyny öpsün etmegiň, täze öňümçüklerde işi ýola goýmak boýunça çäreleri hat işin kabul etmegiň möhümdigini belledi. Hemde bu wagtda vice-premiere anyk görkezmeler berdi. Meclisiň barşyna döwlet başlarymyz meýilnamalaryň tawşyklary ýerine getirmän, işde goý beren kemçilikler üçin Türkmenkäýme döwlet kanseriniň başlygy Niýaziýewa hemde Tenagat we Gurulşyk öňümçügi ministri Anna Mehmedowa käýin çygylan etdi we degişli resmi namlary gol çekdi. Hormatly prezidentimiz emeli gelen ýagdaýy içken seljermek we bar bolan kemçilikleri çalt aradan aýyrmak üçin dirus şäherleri görmek bagtda vice-premiere anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Orad Gelliýew gözüçi edýän pugdoklaryny 2021-nji ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda alınıp bolan işleriň netijeleri hemde 6-njy noýabrda geçiriljek ähkalyk bak mekçäresi bilen baglanyşykly hasabat berdi. Vice-premier Owazyk toplum boýunça 2020-nji ýylyň degişli döwürlen deňeşdirlerini öňümçüň öz tepkiniň 102,10 göterme. Şol sanyna Owazyk we daşky jogormak ministrligi boýunça 102,19 göterme. O.Hojaniyazow baradaky döwlet komiteti boýunça 102,19 göterme. Hemde Türkmenatlary döwlet birleşigi boýunça 102,18 göterme deň bolan ony habar berdi. Maýa işlerini öýdüşdirmek boýunça meýilnama 132,14 göterim ýerine getirildi. Şeýle hem ýatkalyk bak mektabaratyny guramaçykly geçirmäge hemde diýip bolşýaly noýabr aýynyň 2-nji ýekşenmesinde bellenilýän hatyl toýuny taýýarlyk görüşi barada hasabat berildi. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, daşgurşa bilen bagly meseleleriň döwletimiziň alyp barýan içeri we daşar tiýadatynyň ileri tutulýan ogurlardygyna öňçekdi. Türkmenistan halkara guramalar bilen hyzmatdaşykda olaryň köpüsi boýunça başlangyçlar bilen çykyş edýär. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz şenme güni ýaşyl ekologiýa çäresini geçirijekdigini aýdyp, ähkalyk bak mektabaratyna taýýarlyk görmek bagtda degişli ýol başlara görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz häzirki wagtda geljek ýyla taýýarlyk işleriniň başlandygyna öňçekip, geljek ýyla ýokary hatyr almak üçin ähli agrotermik çäreleriň öz watyna hemde ýokary ýyly geçirilmeligini belledi. Garagymda ekologiýa taýýarlamaryny amala aşyrmak boýunça işler şartlandyrmalar. Şeýle hem ýylatymyzy göýe gönümler bilen bu ýylyň üpçün etmek üçin täze ýylatçykanlary gurmak bilen bagly meselelere seretmek zerur bolup durýar. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz degişli ýol başlara daşa ýurtlardan getirilýän göýe gönümleriň orny tutýan ýönümleri öňdürmek meselelerini içgin öwrenmegi tawşyryp, munyň üçin ýurdumyzda ähli mümkinçilikleriň bardygyny belledi. Döwlet başlarymyz şeýle hem ýerleriň bölünip berilişini çaltandyrmak bilen bagly mesele ençekdi. Göýük bakça önümlerini yer almanyň we beýleki obagyjyk ekinleriniň öňdürilýän mukdaryny artdyrmak üçin bu ekinleriň ekilýän möçerini köpeldirmeliler. Bu önümleriň öňdürilýän möçerini artdyrmak hemde obagyjyk önümleriniň daşyndan getirilişini azaltmak boýunça zerur işler geçirilmeliler. Şeýle hem içerki bazarlarymyzda özümizi öňdürilýän önümler bilen doly üpçün edilmeliler. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda mallarçylyk ösürmek we mallaryň baş sanyny artdyrmak boýunça zerur çäreleriň görülmeligini belläp, bu wagtda vice-premiere anyk tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz hatyl toý münasibetli davralary ýokary derejede guramagyň möhümdigini aýdyp, vice-premiere döwletdiligiň artgal bereketiň baýramyny guramaçylykly geçirmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýlaýew ýurdumyzyň bilim, alam, saglyk goraş we sport ulgamlaryny şu ýylyň geçen 10 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Şu döwürde okuw işini kämilleşdirmek, bilimiň ýylyny ýokalandyrmak boýunça işler dowam etdi. Umum bilim berýän mekteplerde ýetasy gurlar boýunça ders olimpiadalary geçirildi. Halkara ders olimpiadalaryna gatnaşan talip ýaşlar we mektep okuwçylary bir näçe altyn, gümüş we bürünç medallara hemde dürli derejedäki diplomlara munasip bolýarlar. Hormatly prezidentimiň 1-nji sentýabrda bilimler we talip ýaşlar güni hemde täze okuw ýylynyň başlanmagy munasibetli geçiren umumy sapagy mektep okuwçylary, talip ýaşlar we bilim işgärleri üçin watan söýjük dersine öwrüldi. Hormatly prezidentimiň adyndan 1-nji sinip okuwçylaryna bilimli atly kompýuterler gowşuruldy. Ýokary okuw mektepläriniň bir näçesi hojuluk gadarpaşygyna geçirildi. Döwlet hünär bilim idaralary hakkyndaky düzgünname tasdiklandy. Ýylyň başyndan bäri Ilimler Akademiýasynyň almy barlygy institutlaryna, ministrlikleriň garamagynaky almy idaralarda, ýokary okuw mekteplerine, almyň we tehnologiýalaryň ileri tutulýan ugurlary boýunça almy barlyk işleri ýerine getirildi. Halkara almy maslahatlar geçirildi.
Sağlyk goraşlygymyna sağlyk döwlet maksatnamasynyň erjelerini görnüşi Türkmenistanyň iti ýokanç ketele garşy taýýarlygyny we desin çärelerin görülmegini üpçün etmegiň meýilnamasy Türkmenistanyň ýylatyň ketellere garşy göreşmek goýumy ýokalandyrmak boýunça 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin milli maksatnamasy tagdyn eni, tagdyn çaga, tagdyn geljek atly milli strategiýa kabul edildi. Dağlyk Goraş we Derman senaty işgärleriniň güni münasibetli sanly gomarkaly alim lukmanlaryň lukmançyk diplomatiýasy tagdyn dünýäniň bünyada atly halkara maslahat Dağlyk Goraş bilim we sport berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne atly halkara almy maslahat geçirildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, giň göçürli özgertmeler maksatnamasyna laýyklykda äkli puwdaklaryň ilkinji nowatda bolsa ilim, bilim, Dağlyk Goraş we sport ugurlarynyň maddi enjamlaryň binýadyny we almy usuliýet ulgamyny mundan meýlekde döwre baplaşdyrmak boýunça işleri çaltandyrmagyň zerurdygyny öňçekdi. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli ulgamlaryň maddi enjamlaryň binýadyny diýen desgalaryň gurulşygynyň alınıp baryşyna talaba laýyk göýdükçilik ýoly goýulmalydyr. Ýurdumyzyň almy idaralarynyň işi öňümçük bilen bir utgaşyklykda ösdirilmelidir. Tanly ulgama geçmek işlerim dünýä tejribesi gözüňde tutulyp döwre bap derejede ösdirilmelidir. Orta we ýokary okuw mekdeplerine okuw işleri mundan meýlekde düýpli kämilleşdirilmelidir. Hormatly prezidentimiz ýaşlara mümkinçilikleriň açylmagyna we şahsiýet hökümine kemale gelmegine kömek bermek üçin äkli şertleriň döredilmeligine vice-premieriň öňsini çekdi. Döwlet büdjetine bilim we sağlyk goraşlyglaryna geljek ýyllarda köp meçherde ferişde görükdirler. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň ykdysadyetine başlanýan uly özgertmeler, ykdysadyety sanyl ulgama geçirmek, senagat puwdugyny ösdirmek, elektron senagatyny döretmek, halkara standartlaryna laýyklykda telekeçiligiň esaslary ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlarynyň hemme taraplaryň taýýarlykly bolmagyny talap edýänini belläp, bu wagtda vice-premieri birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow gözüçige diýen düzümlerini şu ýylyň geçen 10 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hadabat berdi. Ýylyň başyndan bäri tasdiklanan meýilnama laýyklykda watanymyzyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygynyň 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan diýilip ýylan edilmeginiň hormatyna medeni köpçülikliň çäreler geçirildi. Hatabat döwrüne dörüjlük bäsleşikler aglan edildi. Dürli çäreler, şol sanyna duşuklar, sergiler, konsertler, wagyn netihat çäreleri we medeni durmuş maksatly binalaryň gurulyp ulanmaga berilmek münasibetli dawarlar guraldy. Köpçülikliň habar berişleri işlerini, ýurdumyzyň ýeten derejesini, gadanýan üstünliklerini giňden wasp etmek, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna döwletimiziň okgunly ösüşiniň we halkymyzyň awadançylygynyň üpçün edilmegine gönükdirilen giň meçhul özgertmeleriň ähmetini we maksadyny düşündirmek boýunça zerur işler ýerine ýetirildi. Hatabat döwrüne halkara hyzmatdaşlygynyň çäklerini tanyl gomarkaly birnäçe çäreler guraldy we degişli resmi namlary gol çekildi. Tanly ulgamy kämilleşdirmek, ordaş ýokary we orta mekdeplerde okutmagyň häzirki zaman usullaryny ornaşdyrmak boýunça zerur işler durmuşa geçirildi. Türkmen döwlet neşriýat gullugy tarapyndan 10 aýyň öňümçük meýilnamasy 106,5 motorum ýerine ýetirildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, medeniýet idaralarynyň işini bir gözüçükde saklamagyň, häzirki zamanyň talaplaryny we täsir ýörelgelerini hatap almak bilen olaryň işini ýetigderlik kämilleşdirmek meseleläriniň gözüçükde saklanmalygyny belledi. Ýurdumyzda bolup geçen wakalaryň giňden wagt edilmegine, bayramçylyklar we şanly senler münasibetli geçirilýän medeni çäreleriň ýokary guramaçyk derejesine üpçün edilmegine dörejilikli çemeleşilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Ýyrat arasynda arassaçylyk, ýokanç keselleriniň öňüne almak meselleri boýunça giňişden düşündiriş işleriniň geçirilişi döwletimiziň bu urda alyp barýan işleri üns merkezinde saklanmalydyr diýip hormatly prezidentimiz vice-premieri bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Halkara bitaraplyk gününe we täze ýyl bayramyna görülýän taýýarlyk işlerini çekip döwlet başlarymyz paýtagtymyzda şeýle hem ýurdumyzyň vilayet merkezlerine, şäherlerine we owalaryna medeni şäherleri, konsertleri, turmuş saatlarynyň çykyşlaryny guramaçylykly geçirmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işleri ministri Meredow şu ýylyň geçen 10 aýyna Daşary işleri ministrligi tarapyndan alınıp baran işleriň netijeleri barada hadabat berdi. Hatabat döwrüne garaşsyz bitarap Türkmenistanyň daşary döwletler we halkara guramalar bilen netijeli gatnaşyklaryň ösdürmegine gönükdirilen daşary siýasat ugruna amal aşyrmak, döwlet başlarymyzyň tawşyklaryny we öňde durýan gözeýpeleri ýerine ýetirmek boýunça degişli işler alınıp barly. Geçen 10 aýyň dowamynda ýurdumyzda Özbekistan Respublikasynyň, Kazakystan Respublikasynyň, Kyrgyz Respublikasynyň, Täjikistan Respublikasynyň, Russiýa Federasiýasynyň, Tatarstan Respublikasynyň prezidentleri tapar bilen geldiler. Şeýle hem şu döwürde Türkmenistanyň prezidentiniň Täjikistan Respublikasyna we Birleşen Arap Emirliklerine iş saparlary, Özbekistan Respublikasyna resmi sapar boldy.
Atabat döwründe hormatly prezidentimizin bir näçe ýurtlaryň liderleri bilen sany ulgam arkaly duşuklar geçirli. Döwlet başlarymyz sany ulgam arkaly Birleşen Milletler Romasynyň uluglygy boýunça 2-nji eklim maslahatyna, ykdysady hyzmatdaşyk guramasynyň 14-nji sammitine, türki dilli döwletleriň hyzmatdaşyk geňeşiniň maslahatyna, garaşly döwletleriň arkalaşygynyň döwlet başçylarynyň geňeşine, alim we tehnologiýalar boýunça aslam hyzmatdaşyk guramasynyň sammitine gatnaşdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz sany ulgam arkaly Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisinde çykyş etdi. Şonuň ýaly hormatly prezidentimiziň daşary ýurtlaryň döwlet başçylary bilen telefon arkaly gepleşikler boldy. Daşary işler ministrliginiň ulgam boýunça gatnaşyklar we geňeşmeleri geçirmek ýygyderlik hädeti boldy. Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Merkezi Aziýa Hytaý, Merkezi Aziýa Russiýa görnüşinde bir näçe duşuklar geçirildi. Aziýa ýuwuşy manifestiniň ýurtlarynyň ýokary derejedäki forumy, Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi ýokary derejeli dialogyň nowatdaky tapgyry, Türkmenistan Ýewropa Birleşigi Birlikdäki komitetiň nowatdaky mejlisi boldy. Ýurdumyzyň daşary sady gatnaşyklaryny ösürmek boýunça ýygyderli işler alınıp barlýar. Şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda hökümet ary toparlarynyň we beýlik düzümläriniň çäklerine duşuklar geçirildi. Şeýlekem daşary ýurtlaryň işigur toparlarynyň wekilleri bilen gepleşikler guruldy. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen şol sanyna ýurdumyzyň ägir türlü mümkinçilikleri bolan energetik ulgamynaky ýödary beýikli gatnaşyklaryny mundan meýlekde işeňleşdirmegiň meselelerine ünsjekdi. Bu ýurda ýurdumyzyň energiýa terişlerini dünýä bazarlaryna uğratmagyň köp taraply düzümli kemale getirmäge, beýäsleşik okuyuply önümleri öndürmäge niýetlenilen gaýtadan işleýän puwdagyň kuwatlyklaryny artdyrmaga esaslanýan toplumlaryň konsepsiýany durmuşa geçirýär. Şunun bilen birlikde pes uglerotly energetikanyň gösterilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Energiýanyň gaýtdan dikeldirýän çeşmeleri bolan gün, ýel we beýleki terişleriň ulanmagyna gönüktirilen ekologiýa taýdan arasy tehnologiýalary işläp taýýarlamak we herekete girdirmek ýurdumyzyň alam ulgamynyň öňünde durýan wajyp wezipeleriň biri bolup durýar. Türkmenistana bu ýurda bar bolan ägir türlü kuwatyň netijeli durumça geçirmegi, durnukly ödüş maksatlaryna ýetmäge münasip goşunt bolar we şol buratyň özüne howanyň üýtgemegi ýaly häzirki zamanyň ählim meseleleriniň çözüldüni üpsün eder. Bu bolsa umum beýikliklere laýyk gelýän netijeli halkara gatnaşyklar üçin ägir türlü mümkinçilikler açýar diýip döwlet başçylaryny bellädi. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedowyň ýol başlygynyňky ýurdumyzyň wekiliyetiniň Birleşen Milletler Romasynyň howanyň üýtgemegi baradaky çarşuwary konvensiýasyna gatnaşyk taraplaryň 26-njy maslahatyna gatnaşmak maksady bilen Büyük Britaniýanyň we Demirgalyk Irlandiýanyň Birleşen Padşahlygynyň Glasgow şäherine bolan iş taparynyň jemleriniň üstünde durup geçdi. Munyň özi Türkmenistanyň bu mesele ýüren jogapkärçilikli çemeleşýänligini, adamdadyň çynnaky wekimleriniň birine garşy durmak üçin gaýry goýulmasy utgoşukly çäreleriň görülmeginiň dirurdugyny düşünýänliginiň tutnamasydyr. Döwlet başçylarymyz ýurdumyzyň Birleşen Milletler Romasynyň agdalan çarşuwary konvensiýasyny, Kyoto tesbirnamasyny we Paris araşygyny tasdiklap, öz synalan borçnamalaryny gyşanlyksyz ýerine getirýänini bellädi. Dünýä Birleşiginiň ählim gollawyna münasip bolan bir näçe halkara başlangyçlaryny öňe sürmek bilen beýtarap Türkmenistan ekologiýa we howa meseleleri boýunça netijeli gatnaşyklaryň ösürmegini esasy ugur edinýär. Hormatly prezidentimiz watanymyzyň bu ýurda oýlançykly we ýygyderli şäherler durmuşa geçirilýänini belläp, vice-premieri, daşary işler ministrine we beýleki degişi ýol başçylary öňde durýan wezipeleri çözmek babatda anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýylyň ahyryna çenli meýleşdirilen iri halkara çärelerine, daşary ýurtlaryň döwlet başçylarynyň saparlaryna, halkara beýtaraplyk günniň bayramyna görülen taýýarlyk işlerini önsjekdi. Şunun bilen baglykda milli liderimiz Aşgabatda ykdysady hyzmatdaşyk guramasynyň 15-nji sammitini geçirmäge, şeýlekem ýurdumyzyň Türkiýe Respublikasyna boljak türki dilli döwletleriň hyzmatdaşyk geňeşiniň sammitine gatnaşmagyna görülen taýýarlygy önsjekdi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly Türkmenistany bir guramalary agda ýurtlar bilen diýip bolan dostluk gatnaşyklar baglanşdyrýar. Netijeli tüwda ykdysady we medeni insanperwer hyzmatdaşlyk birlikdäki iri taslamalaryň üstünlikli durumça geçirilmegi olaryň aýdyň netijeleridir. Hormatly prezidentimiz vice-premieri, daşary işler ministrine we beýleki hökümet agdalaryna ýüzlenip, bar bolan köpügürli mümkinçilikleriň iki taraplaryň we köp taraplaryň satdaky netijeli gatnaşyklary mundan meýlekde giňeltmek üçin ägir türlü mümkinçilikleri açýanyny bellädi. Hemde ähli meýleşdirilen çärelere ýokary derejede taýýarlyk görmegi taşyrdy. Döwlet başçylarymyz dünýäde bolup geçýän ýagdaýlardan habarly bolmagyň zerurdygyny belläp, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasaryna, daşary işler ministrine şundan uguralyp, dürli halkara çärelerini geçirmegi we bu çärelere biziň gatnaşmagymyz baradaky teklipleri taýýarlamagy tapşyrdy.
Sonra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýew güdäwçi diýen gondaryny şu ýylyň 10 aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada gatabat berdi. Gatabat döwründe toplum boýunça hyzmatlaryň we önüm öndürmeň beýlenamasy 110 ýarym götürüm ýerine getirildi. Türkmen Demir Ýolları Agentligi boýunça öz işlepgini 107 götürme, Türkmen Awtoyolları Agentligi boýunça öz işlepgini 137 ýarym götürme, Türkmen Deňiz Derýa Ýolları Agentligi boýunça öz işlepgini 139,8 götürme, Türkmen Aragatnaşyk Agentligi boýunça öz işlepgini 111,1 götürme barabar boldy. Türkmen Howga Ýolları Agentligi boýunça degişi işler ýerine getirildi. Hormatly Prezidenti mäde gatabat dinläp, dünýäde koronavirus ýokunjunyň gaýramana garşy görüşmeň çäklerini girdilýän çäklendirmeler sebäpli ululuk ýaly agentlikleriň mali öpçünçiligini bir gödäwçilikde taklamagyň derurdygyny aýtdy. Döwlet başlarmada agentligiň ýol başlygyna geljek ýylyň maksatnamasynyň üstüne işlemegi we degişli teklipleri taýýarlamagy tapşyrdy. Tanul Omarkal geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe mühim meselelere garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, şu ýylyň 10 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri koronavirusyň dünýä ykdysadyna ýetirýän täsiri sebäpli ýüze çykan kynçylyklara garamazdan ýubiley ýylyna garaşly watanymyzyň gözüňde tutulan maksatnamalara laýyklykda üstünlikli esmegini dowam edýändigini aýdyn görkezýär. Näbe jemi içerki önümüň 6,12 götürülmeşörde ötüş derejesini saklap galmagy başardy. Ýurdumyzda ýerden agatym durmuş maksatly desgalan guruluşy dowam edýär. Şolaryň hatarynda täze şäherçiler, ýaşaýyş jaýlary, din jarfym, saglyk merkezleri, mektepler, çağlar bağlar we beýle gençeme desgalar bar. Verilen hem meýlanmalara laýyklykda ýurdumyzda 30 desgan işe giýilmek gözüňde tutuldy. Ýa-ki wagta çenli bolsaňa 66 zany ýer desgan açyp bolanmagy berdik. Ýylyň ahyryna ýene bir näçe desgan bolanmagy bermek hem gözüňde tutýar. Umumy meýdany 750 müň metrden gowrak ýaşaýyş jaýlaryny bolanmagy berdik. Bilim we alam ulgamlaryna özgörtmeler hem üstünlikli dowam edýär. Öňümçilik puduklaryny kämilleşdirilýär. Bazı ykdysadyýat temeli getirilýär. Ýa-da nebit gaz ýataklary öýleşdirilýär. Türkmenistan, Watan, Pakistan elektrik we optiki füýmaratnaşyk geçirjilerden Türkmenistan, Watan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň guruluşy anyp barýar. Ama beýleki halkara tatlanmalary taýýarlanýar. Böyle hususen puda osturmaga gollap bermek goýunça siýasatymyz dowam edýär. Aksaýetymizde ýüzörtmeler amana aşyrmaga ýurdumyň hem telekeçileri giňden çekilýär. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary şu bilen öňümizde durýan wazifalar Ministrler Kabinetiniň ýarym hem jemlerine başlanyp geçirilen meclisinde we hem ýurdumyzy 2020-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasyny anyk kesgitlendirildi. Etmeli işlerimiz ýören köp. Biz bu işleri amalaşmak üçin köp hem tutan ýerli zähmet hem çekmelidir. Bizim öňümizde şu hem gazanan ötüş depkini saklap kalmak hem de gelecek ýyllar onu has artyrmak wazifaları durýar. Ýylyň endi tamamlanma bolsa 1,5 aýdan gowrak hem wagt galy. Şoňra da şu ýylam gowy netijeleriniň üstünlikli jemlemek hem de täzen 2022-nji ýyly gowy netijeler bilen garşylamak üçin biz galan wagtyň dowamyny köp hem soraglary çözmeliler. Ýurdaşlaryň ýurtlardan getirilýän harytdan gorun tutýan hem önümleri ýurdumyzda önümden hem daşary ýurtlara
iyi görülen hem haritlan meşhurlarını arttırmak hem döwlet maksatnamalarynyň amaly aşylmagyny hartem şartlandyrmaly. Durly produklarda var olan ulema mümkinçiliklere netijeli peýdalanmaly. Iqtisadiýatymy hem diversifikasiýa ýoly bilen ösürmek goýunça alyp baran işler hem dowam etmeli. Önür hem haritlan görnüşlerini arttırmaly we önümden eksport edilen hem uğurlaryny giňertmeli. Dekabr aýynda ýurdumyzda ulema bayramçylyk senesi halkara bir taraplyk günem giňden bellenip geçdiler. Meselen ähliňiz hem bir bayram ýokary derejede geçirmek üçin hem gowy taýýarlyk görün. Hormatly ministr kabinetining azalary belli geçilişi alyp entek öňümizde etmeli işimiz ören kän. Ondan biz şonunla ministr kabinetining fan ulgam arkaly Watan meclisinde geçirip tutarýar. Men esasen her ýerine bir jan saglygy hem alyp barýan işlerden bundan beýlekden ol üstünlikler hem tüýserekden aralýar. Sağ olun. Näwürse Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamylary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän garamagyna pudoklan dolanyş edaralarynyň işine gödäwçiligi gowşadan üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Abdurrahmanow Şahmy kenç aglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işte goýuran kemçilikler üçin Maliýe we Ykdysadyýat ministri Serdarow Muhammadkely Nurgeliýewçe kenç aglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän garamagyna idara kärhanalaryň işine gödäwçiligi gowşadan üçin döwlet ministri Türkmenistana döwlet konserniň başlygy Amanow Batyr Amangeliýewçe berk kenç aglan edildi. Hemem ýol berilen kemçilikler gyýtgabatyň içinde düzeltmek oňa soňky gezek doýduruldy. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň bele serkerde başdy Gurban Berdimuhammedow buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän garamagyna idaralaryň işine gödäwçiligi gowşadan üçin baş prokuror Ataýew Batyr Taganowça berk kenç aglan edildi. Hemem ýol berilen kemçilikleri gyýtgabatyň içinde düzeltmek oňa soňky gezek doýduruldy. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işte goýuran kemçilikler üçin Türkmen Himiýa döwlet konserniň başlygy Niyazly Muradowça kenç aglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işte goýuran kemçilikler üçin Senat we Guruluşyk önümçiligi ministri Ana Mehmedow Baýmurad Elmuradowça kenç aglan edildi. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen döwrüwap ýaşaý jaýlarynyň däwreli ýagdaýda açylyp ulanmagy berilmegi el önümiziň toý şadlygyny goşulandyryp watanymyza joşguly ýaşaýşy bolan gowunç buýsançlaryny hasan belende göterýär. Türkmenistanyň içeri işler ministriniň Aşgabat şäheriniň hemem Ahali welaýatynyň polisiýa müdürlüğiniň işgärleri üçin täze döwrüwap ýaşaý jaýlarynyň açylyş däwreleri watan gorowçylarynyň şadlygyny artdyrdy. Aşgabat şäheriniň polisiýa müdürlüğiniň işgärleri üçin niýetlenip urulan täze döwrüwap ýaşaý jaýynyň açylyp ulanmagy bermegi buňky dawarlaryň üstüne ýetirdi. Täze döwrüwap ýaşaý jaýynyň açylyp ulanmagy bermegi münasibetli içeri işler ministrliginiň aýdymsal topary öldürüň ajaýyp aýdymsallaryny çykyş etdiler. Olarda berqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne hormatlar qadamynyň alyp barýan äger türlü tutumly işleriniň Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watan ýylyna şeýlede asuda ajaýyp durmuşymyň wagty belentden ýetirli. Soňra da baradnyjylar içeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gödäwçiligi müdürlüğiniň çağalar awtoşegerjetinde bilim alýan çağalaryň ýol hereketiniň gadalary baradaky çykyşyna tomaş etdiler.
Dawara döwrewap jaýa göçüp gelen maşgalada dünýä inen bäwejiginiň täze jaýa getirilen toýunyň çykyşlarynyň dowam etdi. Dawranyň dowamyna Asudalyň goragyny atly edebi saly kompozisiýanyň ýerine ýetirmegi oňa öz boşly uguşgyn çaýdy. Bu ýerde çykyş edenler bugünkü täze jaýlar almak bagty messeleden öý iýlerini gutlap, buning üçin Mehriban arkadamyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şeýlede täze jaýyň iýleri boljak bagtly maşgalalara, öýleriň açarlary, dawaraly ýagdaýda oşurly hemde olaryň ýürek buýsunçlary dinlenildi. Öý iýleri şular ýaly döwrewap jaýlary sowgat edenlik üçin hormatly arkadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Bu ýerde täze jaýyň gurulşygyna tapatlanan gurulşykçylara hormatly arkadamynyň adyndan sowgatlar goşurly. Soňra dawaranyň mehmanlary täze jaýlaryň otoglarynyň mümkinçilikleri bilen tanışdylar. Täze jaýa göçüp gelenler gapylaryndan gutly bolsun diýip gelen mehmanlary güler ýüz bilen kabul edip, olara giňden ýazylan saçakdan dud kerem hödüretdiler. Jaýlaryň içine aýlanyp görenler oň kämil derejede gornulanyna gowanyp, watan goragçylar üçin giň mümkinçilikleri döredip berýän gahraman arkadamyda alkyş sözlerini aýtdylar. Dawaraly ýagdaýda açylyp bolanmagy berilen bu ýaşaý jaý Aşgabat şäheriniň bizmeýin etrawyna ýerleşip 4 gatly 2 we 3 otogy bolan 32 öýden ibaratdyr. Öýleriň otoglary özüniň giňligi, kaşaňlygy we ýokary amatlyklary bilen tapatlanýar. Mundan başga da öýlerde dünýäniň gularyna laýyk gelýän, hojalyga zirir bolan ýokary hili öý hojalyk enjamlarynyň, mebelleriniň gurnulmagy öý iýeleriniň gowunjyny has artdyrdy. Bagtýan maşgalalar özleri üçin täze döwrewap ýaşaý jaýlaryny sowgat eden hormatly belen serkerda başymyda tüý sürekden çykýan alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Belşemi diýäli soňky ýyllarda Ahal welaýatynyň merkezi Änew şäherine gurulup bolanmagy berilýän ýaşaýy durmuş hemde önümçilik maksatly binalar barha köpelýär. Oň binagalyk keşfine gözellik çaýýar. Bugünkü täze döwrewap ýaşaýy jaýynyň açylyp bolanmagy berilme münasibetli dörli medeni çykyşlara giň gerim berilip, olar ýokary ukrentlige betlenýär. Davranyň dowamyna Mälik berdim Hamid Fadyl Naky 10-njy hary bölümiň eskerleri hemde welaýatyň birleşen folklor topar tarapyndan ýerine ýetirilen eskirin gullukdan geliş toýy hemde milli taganlarymyzyň waspyny ýetirýän folklor oýunlary dawaratnyjlarda ýakynly duýgular oýardy. Täze ýaşaý jaý Ahal welaýatynyň häkimliginiň buýrmasy esasynda Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk öňümçiligi ministrliginiň Aşgabat şäheriniň demir beton öňümçiligi kärhanasy tarapyndan paýly gurulşyň hasabyna gurulup bolanmagy berildi. Bu ýaşaý jaý 48 öýden ibarat bolup, olaryň 16-sy 2 otogly, 24-si 3 otogly, 8-si bolsa 4 otogly jaýlardyr. Täze ýaşaý jaýynyň açylyş dawaratynda toýy gadanlar aparylyp, dörli tagamlar taýýarlanyp, onda Içeri işler ministrliginiň aýdymsa topary şeýlede Ahal welaýat medeniyet müdürlüğiniň aýdymsary we tam soporlaryň çykyşlaryna ularyn berildi.
Olarda merdana pederlerimizin ruhy singen mehriban watanymyzyň wajaýyp günjegine gurulan disfada täze durmuşyň bagtyar ýaşaýyşyň gullabet çökdüğünün batby belentini ýetirli. Mertler watany beýgeldiýe atly edebi sazly kompozisiýanyň ýerine ýetirmegi dawaranyň şowhuny artdyrdy. Dawarada gutluq sözler bilen çykyş edenleriň arasynda Eşeri işler ministrliginiň dörli pudugyny köp ýyllaryň dowamynda zähmet çeken ýaşuly neslin wekilleri de ata-babalarymyzyň asyrlar boýy arzuwlanan garaşsyz döwrümizde bolan uwunçlaryny beýan edip, mehriban watanymyza päk ýürekden gulluk etmeligi, ony gözümizden görejidei goramallygy dogrusyna özleriniň ýürek buýsunçlaryny aýtdylar. Şeýlede dawaranyň dowamyna çykyş edenler, hormatlar kadamynyň güneşi diýarymyzy durmuş ykdysady hem meden taýdan ösdürmek, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini barha ýokarlandyrmak barada edýän ýadosyz tagallasy dogrusyna buýsunçly sözler aýtdylar. İl-ýurt bähwetli aladany ähli zatan iler tutýan mehriban kadamyda alkyş sözlerini beýan etdiler. Bir ýerde täze döwrewap jaýlaryň eýelerine asyrlaryň gowşulmagy iň bir tolgunlyjy pursatlaryň biri boldy. Täze jaýlaryň eýeleri işler ýaly döwrewap jaýlary sowgat eden mehriban kadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şeýlede täze bilen gurmakda has tapawutly zähmet çeken guruluşçylary hormatly kadamynyň adyndan sowgatlar dawaraly ýagdaýda gowşuldy. Sonra mehmanlar daş döwrege awadanlaşdyrylyp, gözül urka getirilen täze ýaşaýyş jaýy bilen tanışdylar. Döwrewap ýaşaýyş jaýlarynyň her birine raýatanymyzyň rahat ýaşamaklar üçin döredilen ähli amatlyklar bilen bir hatarda pasyllara görä howalandyrma injamlar az ulgamy umumy tertipde merkezleşdirilendir. Täze ýaşaýyş jaýlarynyň döwrewap mebelleri we injamlar bilen üpçün edilen aşganalary, ýerleşmelerini gowunlaryny aýratyn mehirli duýgular bilen dolardy. Döwrewap jaýlaryň göze gelewli ýasalan gapylardyr, penjereleri, olarda ähli guruluşyk işleriniň döwrüň talabyna laýyk derejede gurulanyny görkezýär. Maksady bu ýaşaýyş jaýynyň açylyş dawrasynyň şatlygy, berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, hormatlar kadamynyň rowazy işlerine, dostlugynyň baky meskenine urulan iziz watanymyza baky süýgü bilen goşup, köňüllere nur çaýdy. Şoňlary ýurdumyzyň agaltyny pellerini Türkmenistan paragatçylygyň 10-njy watany ýylyna kemale getirilen gowçy hasylynyň ýygymy gowşumy ýa depkinlerde gyzyglanly dowam edýär. Hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalarynyň netijesinde babadaýhanlarymyza berilýän ýygdyrly gollaw, döwlet tarapyndan berilýän ýeňillikler owy ilatyny zähmet ýeňişlerini galkyndyryar. Ýurdumyzyň Lewap vilayatyna da Türkmenistan paragatçylygyň 10-njy watany ýylyna kärenç babadaýhanlarymyzyň gaýratly zähmetinden kemale gelen bol himin betkinli gowçy hasylyny esripsiz şalt we gysga möhletlerde ýygnap watan harmana tapşyrmak boýunça netijeli işler alınıp berliýär. Häzirki pursatlarda sebitde bu jogapkärli möhsüm ýokary gurumçylyk heýetine ýa bolup, uly depkinler bilen gyzyglanly dowam edýär. Munyň özi berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne owa zähmetkeşler üçin döredilýän giň mümkinçilikleň o sena toplumny düýpli ösdürmekle gönükdirilen oýlanşykly döwlet siýasatynyň anyk netijesidir. Ýeri gelene belläp geçse gowçanyň bereketli hasylyny kemale getirmekde vilayatda hormatly prezidentimiziň sebitiň O.Hojaniyazowyny alyp beren kuwatly tehnikalarynyň güýjünden ýerlikle peýdalanyp ýokary görkezler gazanylýar. Paýtaýyň möhsümine de häzirki zaman O.Hojaniyazow tehniklary işçiň çekilip, olary tejribeli mehanizatorlar erkedýär. Kemil paýtaýyjy kompaniýalary hasylyň çalty ýokary önürjükli ýygnalmagyna uly ýardam berýär. Gademy Lewap topragyny möhsümiň gurumçylykly geçirilmek üçin ähli zerurluklar göz öňüne tutulup, bereketli meýdanlarda pek zähmet gaýnap joşýar. Gysga wagtlyň günörtanky dynjaş pursatlaryny meýdan düşelgelerini gurnalýan meýdan hyzmatlar, gowun öterji aýdymlar saatlar paýtaçy babadaýhanlyň şatlygyna şatlyk goşup, joşguly zähmeti eterge berýär. Möhsümiň öňdebarjylary jemgyçilik gurumlary tarapyndan ýygdyrly howatlandyryp ýürüýti sowgatlar gowşurylýar. Tutun yerli hyjy hemim gaýrat bilen çekilen pek zähmetiň netijesinde vilayatda agaltyny daglan hatary ýygdyrlar diýär. Gyzyglanly dowam edýän häzirki paýtaýyň möhsümine vilayatyň paýta arasylaryjy kärhanalaryna da işler gowunaja ýoly goýulýar. Ulaýatyň O.Hojalykçylary ussat ýereýeleri, kärenç babadaýhanlary hemme tarapyn gollap ýurdumyzyň owysena toplumny ösüşleň täze belentliklerini çykaran millili zirmide hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Häzirki döwürde ýygyn möhsümine çekilen kuwatly O.Hojalyk tehnikalarynyň kömegi bilen hasyly esripsiz öz wagtyna ýygnap döwlet harmana tapşyrmak ugruna geje gününiň dowamyna bökdünçsiz işler alınıp berliýär.
Hormatly adamlar, ene ursa yurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherini şugun 5-nji noýabrda saat 20-den 6-njy noýabrda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup bu nordan telesi kuntu 9-14 metr ýetýän şemal öser. Howa gejesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çene maýl, gündüzüne 9-14 gradus maýl bolar. Ahal vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup Dimrad bu nordan telesi kuntu 6-11 metr ýetýän şemal öser. Howa gejesine 0-5 gradus sowuk, gündüzüne 4-9 gradus maýl bolar. Mara vilayetine azken bulutly howa bolup Dimrad günatardan telesi kuntu 5-10 metr ýetýän şemal öser. Howa gejesine 0-5 gradus sowuk, gündüzüne 5-10 gradus maýl bolar. Leva vilayetine azken bulutly howa bolup Dimrad günatardan telesi kuntu 6-11 metr ýetýän şemal öser. Howa gejesine 1-6 gradus sowuk, gündüzüne 6-11 gradus maýl bolar. Daşy vilayetine azken bulutly howa bolup Dimrad günordan telesi kuntu 7-12 metr ýetýän şemal öser. Howa gejesine 1-6 gradus sowuk, gündüzüne 3-8 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly howa bolup Dimrad günordan telesi kuntu 6-8 metr ýetýän şemal öser. Howa gejesine 1-3 gradus sowuk, gündüzüne 4-6 gradus maýl bolar. Ýurdumyzyň noýabr aýynyň 6-syna magnet hadisasynyň gowşuk tesirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlara göz pasyna günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütgüýäniňi nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 5 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip berejek oňuýsuz tesirlerini öňelmek maksady bilen agyz burun örtüni ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk-berje etseňiz ýylan eslenip pasylyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüğün özününde bolsa halkyň bekýidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watan.